Halkyň bähbidimi ýa-da häkimiýeti oğluna geçirmek maksadymy? Halk maslahatynyň töweregiňde Türkmenistanda bolup geçýän wakalar barada oýlanmaga çagyrýar. 28 martda Türkmenistanyň täze 2 palatalyk mejlis Milli Geňeşiniň ýokarky palatasy bolan halk maslahatyna birinji gezek saýlawlar geçirildi. Saýlawyň netijesi sözüň dolu manysynda hayran galyrdy. Saýlawlardan 2 gün öň Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow hamana öňden hasaba alynan dalaşýar hökmüni sanawa goşuldy. Oňa halk maslahaty agzasynyň wagtlaýan şahadatnamasy berildi we minnetdarlyk bildirildi. Dünýä bolsa diňe saýlaw prosedurasynyň gödök bozulmagyna däl, eýsem saýlaw kodeksiniň we halkara hukugynyň halkara ölçeglere dengelýänligi, ýurtda aça şanlygyň bardygy barada häkimiýetleriň beýanat etmegine garamazdan Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 70-nji maddasynyň gözgörteli bozulmagyna şaýat boldy. Ýurdun konstitusiýasynda Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň agzasy ýa-da wekili bolup bilmez diýip anyk ýazylan. Diýmek Berdimuhammedow ýa özüne bildirilen ynam üçin minnetdarlyk bildirip saýlawlara gatnaşmakdan ýüze urmalydy ýa-da prezidentlik wezipesinden meýletin çekilip saýlaw prosedurasyna gatnaşyp täze parlamentiň agzasy bolmaly. Bilermen Leonid Kolosowyň pikirçe Berdimuhammedow ýurdun konstitusiýasyna wezipesini ýerine ýetirýän Türkmenistanyň prezidentine Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň agzasy ýa-da wekili bolmagyna ygtyýarlyk berýän özgertme girilmegine hiç ýyly päsgelçilik ýokdy. Ýurdun içinde oňa kim ýok diýip bilerdi. Ýöne näme üçindir? Ol tersine hereket etdi we kynçylyk bilen ýüze-ýüz boldy diýip bilermenler belleýär. Şeýlelikde Türkmen Döwlet Hawar Gullugynyň maglumat berişine görä 14 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow gizlin ses berilişikden soň täze 2 palatalyk bolan Milli Geňeşiniň Halk Maslahaty Palatasyna ýol başçylyk etdi. Şol güniň özünde Berdimuhammedow Halk Maslahatynyň ýene 8 agzasynyň atlaryny elan etdi. Olar 2020-nji ýylda özgördilen konstitusiýa laýyklykda prezident tarapyndan bellenilýär. Emma konstitusiýanyň 87-nji maddasy halk maslahatynyň agzalaryna we mejlisiň wekillerine şol wagtda ministrler kabinetindäki wezipeleri ýerine ýetirmegi günden-güni gadagan edýär. Ýagny hukuk goraýjy aktivist Anadurdy Hajiýewiň pikirine görä, häkimiýetiň kanun çykarjy bölüminiň wekilleri hökmüni hökümetiň ýerine ýetirji wezipelerini eýlep bilmeýärler. Bul syýasy teoriýasyna garşy gelýär. Häkimiýet üstünlükli halka hyzmat eder ýaly onuň 3 bölümi kanun çykarjy, ýerine ýetirji we kadyet biri-birinden garaşsyz bolmaly diýip hukuk goraýjy aktivist Anadurdy Hajiýew belledi. Ýagny Berdimuhammedow halk maslahatyna ýol başçylyk edip ýurdun konstitusiýasyny bozýar. Anadurdy Hajiýewiň pikirçe Türkmenistan ýaly ýurtda mejlisi 2 palatalyk etmegiň özü ýalňyşlyk. 2 palataly mejlis Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda, Germaniýa ýaly ýurtlarda zerurlyk. Sebäbi mejlisiň ýokarky palatasy ştatlaryň bähbidiniň deň derejede aralmagyna gözegçilik edýär. 2 palatalyk mejlis ştatlary ýa-da Türkmenistanyň ýagdaýyna welaýatlary belli derejede awtonomiýa ýa-da garaşsyzlyk berilen halatyna gowy işleýär. Türkmenistanda bolsa häkimiýet bir adamyň elinde. Welaýatlaryň garaşsyzlygy barada raýatlaryň hatda düşüne de girmeýär diýip Anadurdy Hajiýew belledi. Şeýlelik bilen halkyň bähbidini goraýan iň güýçli edara hökmüne döredilen dünýäde diňe taýyp bolmadyk Türkmen halk maslahaty tersine halkyň bähbidine dönüklik edip prezidentiň çäksiz häkimiýetine gulluk edýän gurala urildi. Günwatar Medwotuny çap edilen maglumatlarda Berdimuhammedowyň bu hereketiniň aňarsyna halkyň bähbidi däl, öz ogly Serdar Berdimuhammedow häkimiýeti geçirmek niýetiniň ýatanlygy çaklanýar. Makalada Günnur hem Türkmenistan Kronikasy web saytlaryna materiallar hem ulanyldy.